23 iyundan başlap Aşgabatda 4 son avtobus uğru ütgüdülür. Bu bolsa adaty gezelençlerine täsir edip biler. Esasy ütgoşmalar haýwanat bagyna, bilmeýne trabyna we Arkadaş şäherine degişli bolar. 23 iyundan başlap Arkadaş şäherine gatnaýan 100-nji belgili avtobus Tomuz mövsüminde haýwanat bagyna baryp görmek üçin amatly täze tertip boýunça hereket eder. 27 iyundan başlap 97-nji belgili avtobus Büzmöýün täze zaman ugru inni büzmöýünde tamamlanar. Ýöne siz ahal köçesine şenli ýetmek üçin 85-nji ýa-da 86-njy belgili avtobusa geçip bilersiniz. Ine esas habar. 7-nji iýuldan başlap 63-njy belgili avtobus ugru düýgünden ütgüdiler. Tekebadar büzmöýün ugrunun ornuny büzmöýün bagır atly täze ugurdyrydylar we ol gökçe ýaşaýyş toplumynyň üstü bilen geçer. Şeýle hem 4-nji belgili avtobus Arzu ýalkym ugru Gökşäniň üstü bilen Güneş we Ataýew köçeleri boýunça geçer.